Bolsun. Her sizden gelende toý diýip geleli. Çagalarym bagtly bolsun. Züleýha toýlaryň gutly bolsun. Hemişe toý üstüne toýlar et gelgin. Uzakdan we ýakyndan gelin myhmanlar. Menem inim Penji bilen gelnime Züleýha şu gün Hudaýa şükür iň ahyrky perzendi Allahguly. Allahguly Merjen bagt toýlaryny toýlap otyrlar. Bul inim bilen gelnim her Hudaýjan ýyly ýetmän köpelsinler. Gazanlylar toýa gitsin. Her Züleýha gutly bolsun seniň ertir kelin salamyň ikinji gezege. Nesip bolsa bulardan bolan çagalaryň we beýleki kellerden bolanyň agtyklaryň adyny bilmän, sanyny bilmän köçede emedekläp gezginiň. Aý otursaň tur bilen, otursaň otur bilen. Sen belli ozalam. Ana ýaşlaram bagtly bolsun. Toýlary gutly bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Hemişe göre toýda geleli. Penjaga ýeňňe toýlaryňyz köp bolsun ýeňňe. Ha. Şol agtyk çowluklaryňyz köp bolsun. Ha, ýene de şunda toý edip duran nesip etsin. Doganym Penji bilen kendimiz bilýäha. Menem sizlere şu gün ogul öýlendirip toýlaryny gutlaýan sizlere. Siziň hojalygyňyz elmydama abat bolsun. Ejemiň atamyň öýlerini ýagtyldyp otursyn. Hernä atamyň ýaşynam sizlere dileýän. Gelniň Gelniňem aýagy düşümli bolsun, mama baba bolup ezzetlenip oturyň Allajan. Seni görýär. Hajy dostlar, şu gün inimiziň inimizi ogly öýlendirip otyr. Bular ne ýaşlaryň bagtly bolsun, toýlaryň gutly mübärek bolsun. Şu toýlarda hemmämizem birlikde aýdym tans oýnap begendireli inimizi. Ha, toýlaryň gutly mübärek bolsun. Penjireň Riýasa kelin äjim Körpe Allah kul ogluňdy öýli işli edip öýlendirip dur. Oňa ulakyn toý berip diýen ene atalyk baryny ýere ökdüň o ýerine. Allah kul egenem şu alan gelni bilen bagtly bolsun. Ýyldyzy bolsun gelin gelin aýagy düşlerine. Bulara köpelip känelip Hudaý Tagala uly oguldyr gyz bersin ýerine oňatly agzybir maşgala bolup ýaşasyn ýerine. Şul ýegen toýla märek bolsun. Ha. Toýla toýlaşsyn ýerine. Hani Pensa Olara ýene toýlary mübärek bolsun. Allah Allah bilsin. Kerweli goşagyň nazar goýsun. Ýene ýapman şular nesip bolsa inşallah Toýady Toýlaryň köp bolsun. Enjam olary. Doganlar hemme hemmämiz yşdyk. Hemmäňiziň ýaşaňyz uzyn bolsun. Hudaýjan gelen keliniňiň aýagy düşen bolsun. Kol inim, kelin Merjen, sizleriň bagtly ýaşaň. Hemme wideoçylar sizleriň wideoňyz toýda tozsun. Hemmäňizem bagtly bolup indiki hemmämiz akdyk toýlarynda oturaly. Mübärek bolsun toýuň men penje. Berekella, berekella hormatly doganlar, aýdan ajaýyp arzuwlaryň üçin, arzuwlarymyz hasyl bolsun. Toýumyza gatnaşan eziz myhmanlar, elbetde bilşimiz ýaly, her bir ene-ata hem mähriban perzendimi öýersem diýip, uzak wagtlap arzuw edýär. Bu günki gün görşümiz ýaly, Penje aganyň, Züleýha ekeniň arzuwlary hasyl bolup, Allakul ogluny saýlap-seçip söýen ýary Merjenle bilelikde päk söýgüsiniň şanyna tutulýan döwrebap bagyt toý dabarasyna uludan şatlygy şowhuny besläp toýlapdyrlar. Şu ajaýyp pursatda Penje aganyň hem-de Züleýha ekeniň hem Ýaşlar üçin aýtjak ajaýyp arzuwlaryny diňläliň. Soňundan ýaşlar üçin süýjülik toý tortuny, nika ýüzüklerini, şampan çakyryny taýynlan doganlar siziň taýynlyk görtermegiňizi haýyşt edýär. Menem oglum Azadyň gelni Merjen. Durmuş toýuň gutly bolsun. Elmydama görjegiňe gowulyk. Janyňa sag, ömrüň uzak bolsun. Aýdam. Minnetdarlyk bildirýän Pejagaz. Hormatly şu toý ýegeni myhmanlar, şu toýlary oňat gatnaşyp, toýy oňat dabralýar, gyzykly alyp barýaňyz. Sag boluň, berekalaň şu. ýadygärlik üçin surat toý, toý surat üçin video operatora köp sag bolsun aýdýar. Minnetdar sizlerden toý üçin toýuň powurlaryna eden hyzmat, onuň toýuň üçin bolmagy üçin hyzmat eden ähli kömekleşen adamlara köp sag aýdýan. Hyzmatlar Allahdan gaýsyn ýerine. Köp sag boluň, toý dowam edýär. Toýlary gyzykly geçireliň adamlar. Sag boluň, berekemän Allah toýuňyza gaýsyn. Hymmatlaryňyz. Berekella hormatly toý eýeleri, aýdan ajaýyp arzuwlaryň üçin hem-de minnetdarlyk sözleriň üçin. Geliň hormatly myhmanlar toýumyzy dowam edýär. Züleýha ekeniň doganlarynyň aýtjak süýji arzuwlaryny bilelikde ýaşdyryp tutýan bagt toýy dabramyzy dowam edýär. Ben saga, doganym Züleýha toýlaryň gutly bolsun. Allah kulyegen Merjen gelin toýlaryň gutly märek bolsun Hudaýjan. Sizlere diňe toý tekeleli. Gaçaklara diňe toý ýazylsyn tekelsin. Mahal wagtlyk toýlarda oturmak nesip etsin hemmämize. Kim Züleýha ben saga toýlaryňyz gutly märek bolsun. Sizlere ýene diňe toý tekeleli. Ýegenim Allahkuljan, söýüp seçip alan gyzyň bilen bagtly bol. Hudaýjan hemişe goşaňyz ile goşa garraň. Bagtlyja ýaşaň indiki ýyl inşallah ogul boldy gyz boldy toýlaňyza gelene. Bilen gyzardyr penjaga. Toýlaňyz gutly bolsun. Ýegenim Allakulam öz söýen ýary bilen bagtly durmuşda ýaşasyn. Bulara Hudaýjan Iň oňat arzuw Ştaýa gatnaşdymyz Kerem başda oglum Saýasan adynam gutlaýar. Menem gelinim Merjeniň bagtly durmuş toýuny gutlaýaryn. Bular bagtly bolsun. Hemişe gaýynekeme hyzmat etýän gelinleň biri bolsun. Gyldada Penjaga tüweleme iň kiçi ýegen Allakul ýegeni öýlendirip, uly ile ullakan toý berip otyňyz. Allakul jan söýüp alan gyzyň bilen bagtly bol. Hudaýjan köpelip känelip gerekli maşgala boluň Hudaýjan. Diplomlaryňyzy garradyň pedagog. Hemişe dogan ýa toý diý geleli. Aljaklar diňe toýa ýazylsyn. Ýöränleri öňe bolsun, aljaklar alkyş bolsun, görjekleri gowulyk bolsun. Allakuljan iň agyr ýüküňem mertebäň bolsun. Sag boluň. Uýam Zulaýha, giýewim Penji, bana bu gün körpeje oglumy öýlendirip toý berip otyň. Toýlaryň mübärek bolsun, bagtly bolsun, tagtly bolsun, rysgally, döwletmen bolsun. Sizlere gerekli maşgala bolup, agzybirje ýaşamak arzuw etsin, Hudaýjan. Ýene agtyk söýüp, çowluk söýüp oturarsyňyz. Göreniňiz gowulyk bolsun, elmydama toýda gatnaşaly. Allahjan bagtly bol, söwer ýaryň bilen hemişe bagt tapyp, batyp çümüp köpelip kän bolup oturmak miýesser etsin, bagtly bol. Genje adyny eke, toýlaryňyz mübärek bolsun. Hemişe sizleriň toýlara geleli. Ýaşlaram özleriniň hepgärleri bilen bereket tapsynlar, gazananlar hemişe toýlara gitsin. Allah kömekçi hiç haçan güler ýüzüňiz güler ýüzüňiz solmasyn. Ha, gaýynyň adyndan Uly hekär Pejaga toýlaryň gutly bolsun. Allah kul ýegen toýlaryň gutly bolsun. Bagtyň açylsyn. Saçaklaryňyz da bar toýa ýazylsyn. Ynjan ýüreklere hoş söz aýtmaklyk, Taňrynyň söýeni baryp gaýtmaklyk. Düzetginiň eger bolsa hataňy, Ynjytmagyn gaýyneneňi, ataňy. Özüňde beslesen ýagşylygy, Elmydam görersiň diňe gowlugy. Ynjamasyn elçileň diýen sözüňden, Mähir tapsyn seredenler gözüňden. Öýüňize geleniň hormatyn ýetir, Sylasy sorasa gysylman hyzmatyn bitir. Sylalaryň edebini haklagyn, Daýym janyň aýdanlaryny haklagyn. Syladykça köňül gül deý açylsyn, Ýakymly sözleriň dür deý saçylsyn. Daýzam janyň bitir bitmez işini, Gaharyň gelse sakla gysgyn dişiňi. Ýaşlar, dil bilen diläp bolmaýan bagt dileýän size. Dünýäniň ähli gowulyklary size ýar bolsun. Gözüňizde hiç wagt ajy gözýaşlar görünmesin. Eger bir gün aglaýsaňyzam ol hem diňe bagt. Daýym Allakul, daýzam Merjen, bagt bagt toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Züleýha daýza, Penji aga, erte galjak gelin salamyňyzam gutly bolsun. Ýaşlar bagtly boluň. Şu toýa gatnaşyp bilmedik Towlan janyň hem-de Belarussiýada okap ýören doganjygym Gülşirin adyndanam gutlaýan, bagtly boluň. Köp sag boluň hormatly doganlar, aýdan ajaýyp arzuwlaryň üçin. Toýumda gatnaşýan eziz myhmanlar, neşerde görşümiz ýaly agzybir gatnaşýan goňşular, käldeme garaşyp durlar toý gutlamaklar üçin. Geliň goňşular uly hormat bilen arzuw meýdançamyza çagyrýar. Süýjülik toý tortuny, nika ýüzüklerini, şampan çakyryny taýynlap gelen doganlar, sizem taýynlyk görüp durmagyňyzy haýyşt edýäris. Uly hormat bilen arzuw meýdançamyza çagyrýar.